Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 26-njy noýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadak studiýadan men, Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk Radiosynyň web sahypasynda iň köp okulan habarlaryň başyny Abasa harbylary Eýranyň Yemeni beren Türkmenistanyň öndürilen kimik serişdelerini saklat diýen atlan çap edilen habar çekýär. Şeýle-de Azatlygyň okujulary bayramçylygyň öň ýany raýatlaryň dokumentleri köpçülikleýin warlanýar. Olary diri görkezin. YHG ýurtlary dereksiz ýitirmelere garşy berk çäre görmeli. Öňkü prezident aýlyklaryň 10% ýokarlandyrylmagynyň ýeterlikdigini sonra gatsanaldy. Budjet taslamasyny ýerine gaýtart diýen atlan çap edilen habarlarymyz köp okulypdyr. İstanbul, Türkmen migrantlary ýene-de alkogol bilen zäherlendi diýen habarymyz hem köp okujynyň önsüni çekipdir. 25-nji Sanjar wakasyndan bäri 20 ýyl geçdi. Emma öňkü prezident Sapar Muratniýazowyň janyny kastetmek synanşygy diýilen iş bilen baglykda uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilen adamlaryň köpüsiniň ykbaly çinlik hem näwerli bolmagyna galýar. Bu ýagdaý Türkmen hökümetiniň zorlukly ýitirme etmek praktikasyny ulanmakda uzak wagt tankyd edilmegine sebäp boldy. Şu aralykda olary diri görkezin kampaniýasy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agda bolup durýan döwletlere ýüzlenip, olary Türkmenistanyň hukuk godulmalarynyň öňüni almaga, zor bilen ýitirme edilenleriň maşgalalaryna kömek bermäge çagyrdy. Bu temany kärdeşim gözel dowam etdirýär. Türkmenistanda köpçüliklerin repressiýalaryň başlanmagyna 20 ýyl boldy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agda döwletler ýitirim edilmeleriň soňuna çykmak üçin aýgytly çäreler görmeli diýip olary diri görkezin kampaniýa taýdýar. 22-nji noýabrda çap bolan bu maglumatda 20 ýylda Türkmenistanda tutsaglaryň zor bilen ýitirim edilmeginiň ýygyderli bir adata öwrilenligi, uzak möhletliň azatlykdan mahrum edilen ýüzlerçe adamyň şol sanda 2002-nji ýyldan bäri syýasy we dini sebäplerden tutsak edilenleriň direksiz ýitenligi, Ýurdun hökümetiniň bolsa halkara basyşlara garamazdan olaryň ykbaly barada soraglara jogap bermeýänligi bellenýär. Kampaniýanyň beýanatynda Türkmenistanda hökümetiň zor bilen ýitirim etmek tejribesini ilkinji gedek 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda şol wagtky prezident Niýazowa garşy döwlet agdarlyşygy tinanşygynda aýplanan bir topara ýagny syýasy opozisiýa liderlerine garşy ulananlygy bellenýär. Bu wakadan soň bolup geçen köpçüliklerin repressiýa tolkunda noýabrçylar ady bilen tanalýan topar ýagny ýokary derejeli hökümet we harby işgär tutsak boldy. Çalt hem adalatsyz sud edildi we uzak möhletliň türme tutsaklygyna höküm edildi diýilip beýanatda aýdylýar. Kampaniýa döwlet agdarlyşygy tinanşygynda aýplanýan şahsiýetleriň zor bilen ýitirim edilmegine degişli 41 wakany hasap aldy we ýene 3 adamyň noýabrçylaryň maşgala agdalarynyň Türkmenistanyň gaçmagyna kömek etmekde aýplananlygyny dokumentleşdirdi. Direksiz ýitenleriň arasynda öňkü vice-premier we daşary işler ministri Boris Şehmuradow we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň öňkü ilçisi hem öňkü daşary işler ministri Batyr Berdiýew bar. Tutsaklara kanuny ýardym we lukmançylyk kömegi berilmedi. Olar daşarky dünýäden üzgünleşdirildi. Olaryň ýakynlary diridigi ýa-da ölenligi hakynda habarsyz galdy. Kampaniýa 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryndan bäri ýitirim bolan 33 adamyň tutsaklyk möhletiniň dolanlygyny emma olaryň ykbalynyň heniden belli däldigini belleýär. Şu ýylyň noýabr aýynda 2002-nji ýyldan bäri türkmen türmelerinde üznüksiz tutsaklikda saklanýan onlarça adamy ýatlaýar. Zor bilen ýitirim etmek jinaýat tejribesi ilkinji gedek Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan jemgyýeti gorkuzmak we syýasy nägileligi basyp ýatyrmak üçin ulanyldy diýilip, olary diri görkezin kampaniýasy öz beýanatynda belleýär. Maglumatda zor bilen ýitirim edilmeleriň öňüni almakdaky takyk öňügdüşlük gazanmagyň diňe pedalar we olaryň garyndaşlary üçin adalaty dikeltmek bilen çäklenmän eýsem, häkimetleriň rejimi howp hökmünde sereden ýagdaýynda direksiz ýitirim bolmak howp astyna düşýän tutuş türkmen jemgyýeti üçin möhümdigi bellenýär.
Şuun kun olary diri görkezin kampaniýasy Türkmenistanyň türmelerinde direksiz ýitirim edilenlerin jemi 162 wakatyny hasap aldy. Şeýle-de sanynyň häzirki düzüminden 61 adamyň ady aýrylypdyr. Olaryň 29 sanasynyň tutsarlykda ýogulanlygy, 10-synyň boşadylanlygy, 26-synyň azatlykdan mahrum edilmegininden soň garyndaşlaryna ýygynyň barmagyň ruhsat berilenligi anyklanypdyr. Zor bilen ýitirim etmek meselesinden başga da Türkmenistan türmelerde iň köp bendili ýurtlaryň biri. Geçen ýylyň fevral aýynda Merkezi Aziýanyň analitika merkezi türkmen türmelerinde häzirki wagtda 35 000 töweregi tutsaň bardygyny, munyň ýurdun türmeleriniň göwrümünden 3 hesse köpdigini habar berdi. Şonda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri türkmen türmelerindäki bendileriň sanynyň 51 000 adamdan geçýänligini habar berdi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zeminiň leýärsiňiz. Gepleşiklerimizi Türkmenistanyny dowam edýän ykdysady kynçylyklar, lewap sebäpini öý goşlaryny satyga çykarýan raýatlaryň köpelýän nuwaradaky maglumat bilen dowam etdirýäris. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, vilayatyň dolandyryş merkezi Türkmenabatda köne haritlaryň satylýan bazarlarynaky aljylaryň we satyjylaryň sany barka artmak bilen bu temany kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Ýaşaýjylar goş golamlaryny bildirişler arkaly satýarlar. Olar ýörüýte banerlere ýazylan bildirişleri jaýlaryň girelgelerine, köçeleriň gyralaryndaky elektrik diňlere ýelmäp gidýärler. Bildirişlerde haly, oturuç, stol, elektrik enjamlar, gapgaçlar ýaly köne öý goşlarynyň satylýandygy aýdylyp, habarlaşma üçin telefon belgisi görkezilýär diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu raýatlar haritlaryň hyrydarlaryny öýlerine çagyrýarlar. Olar özleriniň ulanýan haritlaryny näme üçin satyga çykarýandyklarynyň sebäplerini hojalyklarynyň halis grupdan düşündügi bilen düşündirýärler. Bu raýatlaryň öýüne baranyňda olaryň güni görmek, gündelik çöregi satyn almak üçin öý goşlarynyň ýartyny satyga çykarandygyny görse bolýar. Diýip Türkmenabatly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan ozal adatlyk Türkmenistanda ilatyň öz gapysyndaky mallaryny, şahsy ulaglaryny, altyn şaý seplerini, öýlerindäki goş golamlaryny deger degmez bahadan satmaga başlandygy barada ençeme gezek habar berdi. Munyň bilen bir wagtda dilekçilik edýän, zirdi bildirýän adamlaryň şol sanda çağalaryň köpelýändigi, oğurluk vakalarynyň artýandygy barada habarlar gelip gowşýar. Habarçylarymyz muňa gün saýyn ýetileşýän azyk we maliýe krizisiniň şeýle-de giň ýaýran işsizligiň arasynda günübirin zerur haritlaryň we hyzmatlaryň aýma-aý diýen ýaly gymmatlamagynyň sebäp bolýandygyny belleýärler. Bu aralykda Lewapdaky habarçymyz Türkmenabadyň 2-nji etrapçasynda ýerleşýän köne haritlaryň satylýan bazaryň ilat arasynda barha meşhurlyk gazanýandygyny aýdýar. Bazarda öň geýlen egin eşikler, köne aksesuarlar, elektropeçler, gap-gaçlar satylýar. Yerli ýaşaýjylar çağalarynyň ýa özleriniň köne egin eşiklerini getirip bazardaky söwdegärlere tawşyrýarlar. Käbir ýaşaýjylar köne öý goşlaryny satýarlar. Bazaryň esasy aljylary welaýatyň etraplaryndan gelýän ýaşaýjylar bolup, olar köne haritlary satyn alyp öýlerini äkidýärler we ol ýerde ýuwup, ütükläp, etrap we owa ýaşaýjylaryna satýarlar. Diýip habarçy soňky aýlarda bazarda hem alyjynyň hem de satyjynyň köpelendigini belledi. Onuň sözlerine görä mundan ozal ýyllarda ýaşaýjylar köne haritlary satmaga ýa-da olary satyn almaga ödýen ýykyn etmeýärdi. Ýöne ençeme ýyldan bäri dowam edip gelýän ykdysady krizisiň netijeleriniň sebitde ýiti duýulmagy ilatyň käbir gatlagyny öz ulanan haritlaryny ujypsyz bolsa-da mali serişdesine öwürmäge, beýleki bir gatlagyny bolsa arzan bahadan satylýan köne haritlary satyn almaga iterýär. Häzir bir maşgalada adından 4-5 adam bar. Olar iň bolmanda atymlyk çaý, köke, methe, ösümlik ýagyny, makaron, un, şeker, tok ýa mal etini satyn almaly. Häzir atymlyk çaýyň 1 kilogramy 90 manat, kökeler 70-80 manat, un 13 manat, ösümlik ýagy 33 manat, tok eti 22 manat bahalanýar. Diňe şulary satyn almak üçin 250 manat gidýär. Göz öňüne getiriň, bir aýyň dowamında bulardan näçe gedek satyn almaly. Şeýle-de sabun we şampun ýaly senagat haritlaryny hem almaly. Häzir köp adamyň alýan aýlygy bolsa 1250-2,5 müň manat aralygynda ütgeýär. Diýip ýaşaýjy aýtdy. Türkmen hökümet ilatyň ýüzbeýiz bolýan meselelerini açaçan boyun almaýar.
Hormatly dinleyijiler, inniki söhbetimiz Türkmenistanyňky agyr kitap ýagdaýy barasynda. Eýsem, häzirki ýagdaýda kitap kimin ýadyna düşýär diýilmegi mümkin. Ýöne emele gelen ykdysady kynçylyklar bilen dörejilik çäklendirilmeleriniň arasynda göni baglanyşyk bar diýip synçylar aýdýar. Adamlar kitapxanalara kän barmaýarlar. Mezur bolmasalar kitabı pul vermäge ýagdaýlary ýok. Kitap okuyan adally. Kitaptan çörek gaýgasy öňe geçdi diýip adatlyň habarçylary habar berýär. Şahir aýtmyşlaýyn ilki ýurtda bolýan wakalary tankydy garap bilýän dörejilik wekilleri gara sahna gosalyndy. Soň täze dören uly ýazgylaryň üýtgeçlik talantynyň açylmagy bilen ilaty aňyrsy görünmeýän ykdysady kynçylyklar gurşap alana meňdeýär. Şeýlelikde kitap okumaga derek daşary ýurtlara gitmek isleýän adamlaryň barha köpelýänligi, häkimetleriň bu islegiň öňüne Türkiýe wagtda girilen wiza düzgün ýaly çäreler bilen böget basmaga çalışýanlygy habar berilýär. Şu aralykda Türkmenistanyny gadagan edilen ýazgylaryň eserleriniň türk diline çap edilmek mümkinçiliginiň giňelýänligi, türk terjümeçileriniň türkmen edebiýaty bilen has içkin gyzyklanyp başlanýanlygy ma'lum boldy. Egerde Aşgabatda gadagan edilen ýazgylar peýdalanyp bilseler, rahmet migrantlarynyň türk tejribelerini ulanyp, Türkiýedäki mümkinçilikleri açyp, çekerde saklayan kitaplaryny türk kitap bazaryna çykaryp bilerler diýip Türkiýede kitap çykan ýazgy Hudaýberdi harly aýtdy. Bu söhbetdeşlige geçmeden öň Türkmenistanyny emele gelen kitap okumak krizisine anonimlik şertinde ulaşan ýazgylaryň yerli habarçylarymyň gözlerinden seredip geçeli. 90-njy ýyllaryň başynda sol wagtly prezident Taparmurat Niýazowyň ýazyjylar "Siz maňa gerek" diýen sözlerine inanan, ondan edebi tankydyň öňüne almagy haýys eden ýazyjylaryň bir näçesi häzir aýatda ýok. Diri galanlaryň içinde bolsa, edebi tankydyň gysylmagynyň ýazyjy, şahir, edebi eser baradaky gurrunlaryň hem gysylmagyny tas ýok edilmegine getirendigini düşünýänler indi näçe diýsen bar diýip sosial media ulgamy arkaly gurulasan ýazyjylaryň biri aýtdy. Mundan öň haçanda Taparmurat Niýazow ýazyjylary beýleki dörejilik işgärlerini berdeňiniň ýokarysyndaky baýrylykdan berilen mellik ýerlerini ýzyna alanyndan soň bir näçe ýazyjy Azatlyk bilen habarlaşyp bu mesele barada gepleşik taýýarlamagy haýys edipdi. Atagildi Garaýew ýaly bu meselede açyk çykyş edip öz pikirlerini aýdyp bilen adamlar hem boldy. Atagildi aganyň "Agzyma keçe dykmaň" diýen goşgusy bolsa, dinleýijilerimiziň käbiriniň tasdiklamagyna görä sindi hem ýatdan çykanok. Agzyma keçe dykmaň, dykmaň gara keçäni buýruň isleseňiz, süpreýin köçäni, agzyma keçe dykmaň, ýöne dykmaň keçäni. İlagyn bogup bolmaz, gysmaz onu atagly çynary egip bolmaz. Şahir sizi Allah'tan, Allah'a degip bolmaz. Agzyma keçe dykmaň, dykmaň gara keçäni, buýruň isleseňiz süpreýin köçäni, agzyma keçe dykmaň, ýöne dykmaň keçäni. Ýurtdaky kitap ýagdaýyny biri-birinden bihabar öwrenen habarçylarymyň aýtmaklaryna görä, türkmen ýazgy şahirleriniň kitap çykartmak mümkinçiliklerini ilerleme, goglaşma alamatlary görünmeýär. Aşgabatdaky öňkü Metduga döýünlige Kitrawkada täze çapkanalarda yerli ýazgy şahirleriň kitaplary tasdan çap edilmeýär diýip ahallak habarçymyz soňky 10 ýylda diňe bir adamyň kitaplarynyň çap edilendigini, şonuň bilen birlikde oku kitaplarynyň, gaziýet jurnallaryň çykarlandygyny belledi. Ýöne gaziýet jurnallaryň düýpden okulmaýanlygyny we esasan hozalykda, toý sadakalarda ulanylýanlygyny hem sözüne goşdy. Mundan öňki ýyllarda häkimetleriň ruhsatyny alan ýazgy şahirleriň käbiri gorsetdi. Ukrainada kitap çykardyp bilýärdi. Ol kitaplar Milli Howpsuzlyk Ministrligi tarapyndan bir elekden geçirilýärdi. Ýöne soňky döwürde bu hili ruhsat alan, maliýe kömegini tapan ýazgy şahir boldy diýip eşitmek diýip habarçymyz gurrun berdi. Olar häkimetler täze pikirli eserlerden gorkýarlar. Ýönekiji makalalardan, goşgulardan baslap hekaýa, powest, roman bolsun tapawdy ýok. Bir sözde siýasata gabat gelmeýär diýip islendik eseriň üstünden atanak çekýärler. Döwlet sırlarynyň açylmagyna bahana edinýärler diýip habarçy aýtdy. Özüm barada aýtsam, soňky ýyllarda türk ýazyjysy Orhan Jamalyň, gyrgyz ýazyjysy Çingiz Aýtmatowyň kitaplaryny gaýtalap goýaryn.
Olaryň käbir eserleri, hususan da Aýtmatowyň kitaplary Türkmenistanda häzir bolýan ýagdaýlary ýatlaýar diýip, habarçy kitaphanalaryň hem kitap okumak üçin däl, diňe döwlet propagandasy üçin ulanylýandygyny, adamlaryň ol ýere göýberilmeýändigini gurrun berdi. Kitaphanalary adamlar esasan telewiziýa üçin gurulýan çäherleri video ýazgy etmeli bolanda, kitap okuyan talipleri görkezmek üçin sahna taýarlanlarynda göýberilýär diýip Aşgabatda habarçymyz aýtdy. Bu aýdylýanlary sewitlerde habarçylarymyz hem tasdik etdi. Türkmenistanyň hakyky şahirlere kitap ýazmagy ruhsat berilmeýär. Diňe arkadagy we onuň siýasatyny öwmelip, Balkanna habarçymyz döwlet dostlaryny wasp edýän goşgularyň metdugatda ýygderli çap edilýändigini, radio telewiziýada eşitdirilýändigini, adamlaryň bu hili eserlerden gaty ýadanlygyny görüň berdi. Adamlara hakyky durmuş hakda ýa-da söýgü hakda ýazylan çeper eserler gerek. Garaşdylar, emma bolmady. Ýazgy şahirler, publisistler ýurtdaky awtoritar siýasat sebäpli okujularyny ýitirdi. Teatr sahnalaryna hem adam terederýaly eser çykarylmaýar diýip olaýtdy. Öňrek Balkan teatrlarynyň birine görkezlen Soňky duşçu atly oýuny görmäge bardym. Ýaşlar hakda söýgü temasy. Emma oýunyny arkada agyndan 15 sapar ögülýär. Baryp bu hili oýuny görenime özüm utandym diýip Azatlygyň Balkandaky habarçysy aýtdy. Azatlygyň Lewapdaky habarçysy kitaplar barada berilen soragyň özüni kyn ýagdaýa salanlygyny, sebäbi soňky döwürde Türkmenabatda kitap satyn alyp kitap okap ýören bir adam hem görmänligini aýtdy. Habarçynyň sözlerine görä adamlaryň hemmisiniň pikiri azyk, ýer ýaly zat, garyn doýurmak, maskylada öýlän ýa agsyn bisirip boljak nahary bilen bagly. Meniň pikirimçe kitap okumak barada pikir edýän, asla ýadyny kitap düşýän adam gaty az. Bu soragy Aşgabatda habarça berseňiz has gowy bolardy. Ol ýerde pul köp, kitap dükany hem has köp. Türkmenabatda 2 ýerde kiçiräk kitap dükany bar. Men oňa girip kitap alyp çykan adamy göremok diýip Lewapdaky habarçymyz aýtdy. Habarçy bu ýagdaýy Tibetdäki ykdysady kynçylyklar bilen baglanşdyrdy we adamlaryň bar aladasynyň güzeran, hojulugy süýremek bolandygyny, Türkmenabatda köni isklerini, çağlarynyň giýen we çykan isklerini satyp gün görýän adamlaryň köpelendigini, paýtagtdaky ýaşaýyş bilen Tibetlerdäki ýaşaýyşyň tapawudynyň gaty uludygyny gurrun berdi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň kitap krizi we ýazgy şahirler baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Yerli habarçylarymyzyň biri ýazgy şahirler diýlenini esasan öňkü tanalan ýazgylaryň gödeňine gelýändigini, soňkylaryň kän tanylmaýanlygyny görüň berdi. Halk içine haýsy täze şahir bilýäňiz diýip sorasaň ýylgyryp Gurbanyny Berdimuhammedow diýip jogap berýärler. Ýurtda ýazyjy diýip esasan şonu tanaýarlar. Onuň kitaplary köp çap edilýär. Olary mejburi ýagdaýda büdjet işgärlerine satýarlar. Onuň kitaby hemme ýerde okuw merkezlerine, mekteplerde çağılar baglaryna hökmany suratda görnükli ýerlerde goýulmaly. Ýaş şahirleri tanamaýarlar, soňky ýazyjylar bilinmeýär. Olaryň eserleri diňe gazet, jurnallarda çap edilýär we sady halk tarapyndan okulmaýar. Esasan Gurbanyny Berdimuhammedow öwýän goşgular çap edilýär. Adamlar beýle eserler bilen gyzyklanmaýar. Telegepleşikleriň gyzyksyz bolşy ýaly gazet, jurnallarym gyzyksyz. Şu sebäpden garaşylyk döwrüniň şahirleri okulmaýar, kitap dükanlary ýapylýar. Habarçy soňky ýyllarda özüňiz nähil kitap okudyňyz diýilip berilen soragy Magtumul Pragynyň goşgularyny, Omar Hayyamyň urbaglaryny, Dostoyevskiň Bedni Lyudi, ýagny garyb adamlar atly kitabyny okudym diýip jogap berdi. Ol kitaphanalary diňe student, talip wagtynda gerekli kitaplar almak üçin baranlygyny, ol ýere barýan adamlaryň gaty az bolýanlygyny hem sözüne goşdy. Halk arasynda kitap okumak medeniýeti ösmeýär diýip habarçy nygtaw aýtdy. Şonuň bilen bir wagtda eklenjini ýitiren ýazgy şahirleriň arasynda başga adamlara eser ýazyp berýän hakyny tutma ýazgylaryň hem döränligi habar berilýär. Belki goşmaçy maglumatlar gelip gowuşsa bu arada soň aýratyn gurrun eder. Gepleşigimizi Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy, Türkmenistanyň kitaplary 30 ýyldan gowrak wagt bäri çap edilmeýän Hudaýberdi Haly bilen geçiren söhbetdeşligimiz bilen dowam etdirýäris. Hudaýberdagy höwür köp bolsun ýene bir kitabymyz çykypdyr.
bu gedek türk diline. Mundan öň çeх, ingliz dillerine kitaplaryňyz çykypdy. Belki öz şatlygyňyzy azatlygyň dinleýijileri, okujulary bilen hem paýlaşarsyňyz. Bu kitabyňyz näme barada, oňa haýsy eserleriňiz ýa-da esasy nähili pikirli eserleriňiz girdi? Kutluğumuz için sağ olun. Elbette menin bunu paylaştım diye tähli okuyucular bilen hem dinleyijiler bilen hem kitabın adı Erkekler ne hili ölýärler diye. Çap eden yeri Anadolu Neşriyatı. Türk diline çıktı. Türkmen dilinden günü Türk diline tercüme edildi. Kitabı 12 tane hikaye girdildi. Ululu kiçili hikayeler. Şol hikayelerin ählisi dünýägi temadan gurrun berýär, ýagny türkmen durmuşy, türkmeniň düýünkü hem häzirki durmuş barada gurrun berýän hikayeler, şolaryň bir näçesi öň Türkmenistanyna çap bolupdy. Meselem Gurjok hikayam Türkmenistanyna çykdy. Onsoň Ulugyzlar, Gowyzlar hikayam Türkmenistanyna çykdy. Şolar ýalylar çykypdy. Şo bilen birlikde soňky döwürde ýazanym ente hiç ýerde çykmadyk. Erkekler nähili ölýärler. Eneler şepe ýaly hikaýalaryň bar. Ine şol hikaýalary jemläp bir çaklança kitap etdiler. Hikaýalar toplumy. Onu da Anadolu Kitap Neşriyatı çapdan çıkardı. Häzir belki de satılıp gutoran bolmagy mümkin ýöne bu geçýär diýdiler. Tiraj sany beýle köpdäl 1000 egzemplar. Indi Hudaýerda ikinji soraw geçmeden öň ýene bir gysgaçyk soraw beresim gelýär. Hikaýalary siziň özüňiz saýladyňyzmy, terjime etmek üçin özüňiz hödürlediňizmi ýa türk tarapy, terjimeçi tarapy saýlap aldymy olary? Men özüm hödürledim. Özüm saýlap seçip hödürledim. Sebebi şol biz öň Türkmenistanyna wagtymyzda birinji ýaş döwrümizde terjime edebiýatyny okardyk. Şol terjimeler bir taraply bolardy. Ýagny syýasy häsiýetli, meselem baýlar garyplary edýärler, garyplar edilýär diýen ýaly köplen şu temadan bolardy. Bir dünýäwi adaty temadan edilen terjimeler tapmak kıyındı. Şu kıyınçılıkları nazarda tutup men hikayeleri özüm teklif ettim, özüm seçtim. O yerde söýgü temasy da var, durmuş meselesi de var. Ene bolun hormat fiilagam var. Şolary ýarrak edip umum bir durmuşy görkezer ýaly hikayeleri özüm seçip teklif etdim. Dogry. Siz kitabyňyzy türkçe çykartmak bilen, şo terjime etdirmek bilen bu urda öňkü edilen işleriň üstüni getirdiňiz bir tarapdan. Siziň kitabyňyz baradaky maglumaty göremde men ol ýerde Gurban Urdugelliňiň eserleriniň hem türkçe terjime edilişi baradaky ýazgylary gözden geçirdim. Siz bu tagarlarlary ne derejede netijeli hasaplaýaňyz? Menin pikirimçe munyň özü gowy başlangıç, sebäbi başlangıç diýmegim, öň Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda şeýle medeni gatnaşyk ýokdy. Meselem türk dilinden göni türkmen diline terjime etmek kıyındy ýa-da onu ýygyrlaýardylar. Elbette türk edebiýatyndan terjime edilýärdi. Meselem Ediz Nesiniň hikaýalary köpleriň ýadyna bolsa gerek. Ýöne Ediz Nesini Sowetler döwründe rus dilinden türkmen diline geçirýärdiler. Şeýle medeni ara gatnaşygyň bolmagyny öň täsirçilik döredi. Inni häzir şol täsirçilik ýok. Muňa sesine de Türkiýanyň türkmenleriň medeniýetine bolan gatnaşygy gaty gowy hem giň muňa özü gonşullar kut şeýlüň özüne golaýdy. Türkiýede günümüz türkmen öýküsi atly hikaýalar ýygyndysy çap boldy. Ol türkmençe terjime edeninde häzirki türkmen hikaýalary bolýar. Şol ýygynna da Berdi Kerbibaýyň Bekseytäkiň eserlerinden başlap, soňky meselem Hydyr Amanwelliň hikaýasyna çenli ençeme ýazgylaryň hikaýalary giýirdilipdir. Bir de bir ören gowzat onu terjime eden Ahmet Gökçemin. Şu bilen birlikde ýene bir şu ýylky meniň gören wagtym türkmen dilçi alimy Yusuf Azmun aradaky hatyralar ýörüte bir kitap bolup çykdy. Ol ýerde meniň bir ýatlamam bar. Ne şeýle kitaplar var. Munyň özü meniň pikirimçe ören bu iş gaty oňa iş. Şu iş öňrek meselem mundan 10 ýyl öň, ýagny Niyazowyň ölümünden soň bir neme güýçlenipdi. Şo döwürlerde ençeme türk kitaplary türkmen diline terjime edildi, hem türkmen kitaplary türk diline terjime edildi. Ýöne soňky döwürde şu gatnaşyk gat haýyrlady, adally, eger inni ol ýangadan janlansa, munyň özü gowzat. Hudaýerdagy siz bir gezek Türkiýe gidip geleňizde ol ýerden Jelalettin Urumynyň Mevlananyň
mesnewleriniň türkçe çykan neşerini sowgat getirdiňiz. Menne şonu türk dilindäki şygyr goşgu terjimesi biraz lapykeşlik döretdi. Bu ýagdaý Gurbannalar Ediýewiň Gurbanurdygelliğiniň goşgularynyň terjimesinde hem duýulýar. Eger kyn görmeseňiz öz pikiriňizi aýtsaňyz, türkmençeden türkçe geçirilen goşgularyň çeperçilik derejesi biraz peselmeýärmi? Ya men bu meselede ýalňyşýanmy? Belki de sen ýalňyşýan dälsiň diýip pikir edýän sebäbi umuman sen bu ýerde poeziýany gözüňde tutýan, poeziýany terjime etmek mümkin däl diýip biziň bir ýoldaşymyz, ýagny türkmen edebiýatynyň uly dostlarynyň biri Mihail Sinelnikowyň sözü bar. Poeziýany terjime etmek mümkin däl diýe. Elbetde poeziýany terjime edýärler. Egerde poeziýa terjime edilmedik bolsa, onu türkmen okuyucular şahnamany bilmezdiler. Ýöne nähilem bolsa ol edil asyl nusxaýaly bolanok, asyl nusxadan bärden gaýdýar. Asyl nusxa ol bir başga zat. Şonuň üçin belli bir derejede edil asyl nusxa bolmazlygy mümkin. Ýöne her halda şol edilýän iş gowy. İkinji bir tarapdan ýene Mevlana meselesini alsak, Celaleddin Rumiýny. Hut meniň özümem rus dilindäki terjimeleri gowy gördüm, aýratynam. Täjik alimlarynyň eden terjimeleri bar Rumydan. Maňa gaty golay geldi. Belki meniň çykan mektebim şeýledir, belki başga bir täsir bardyr. Men onu aýdyp biljek däl. Ýöne türk dilinde kagarandy. Onun rus dilindäki terjimesi bize has golay gelýär. Indi munyň ýene beýleki bir tarapy da bar. Meselem Yunus Emre'niň türkmen diline kitabı çykdy. Terjime edildi Yunus Emre. Ben şol kitaby gözledim. Şonu maňa sen onun türkmençesini däl, eýsem türkçesini oku. Türk dilinde ýazanyny ol has düşünükli hem sana golay diýdiler. Ine şeýle ýagdaýlarym bolýar. Bir elbetde terjime edebiýaty. Ýöne her niçik goşawragam bolsa, pesden gaýdýanym bolsa, şol terjime edebiýaty gerek, aýratynam ýaşlara gerek. Ýagny bir medeniýet äleminiň bir çetinden giren adamlar üçin ol hökmat gerek. Şoň üçin elbetde bir nähilidir bir big talapy ödemeýänne de men ölme terjime edebiýatynyň tarapyna ýokdan bar ýagşy diýjek bolýan. Indi Hudaýberdagy soňky soragym Türkmenistanyňky ýazgylar barady. Sowet ýyllarynda hem Türkmenistana kitap çykartmak kyn meseledi. Ýöne türkmen ýazgylar birleşiginiň 1991-nji ýylda geçirilen soňky gurultaýyndan soň kitabyn çykardyp bilýän ýazgylaryň sanynyň ören azalanyny gaýdylýar. Mundan öweteri çykýan kitaplaryň pikir, tema öwrüsiniň gaty daralanyny görünýär. Ýöne Türkmenistanda ýaşap Türkiýede kitap çykartmak hem o diýen oňlanylmaýan ýaly. Ya bu beýle dälmi? Türkmenistanly ýazgylar Gadagyn sanyna giren awtorlar siziň türk terjime ýoluňuzdan peýdalanyp bilerlermi? Elbette büyük ýollar peýdalanyp bilerler. Bu arada gurrun ýok, sebäbi daşary ýurtda kitap çykartmaň hiç bir kynçylygy ýok. Ýöne şu ýerde şu mümkinçilikden peýdalanyp bir söz aýdasym gelýär. Kitap diýilýänni ýazmak kyn, eser döretmek gaty kyn hem agyr iş. Şol eser ýazylandan soň, bir kada getirilenden soň, şonuň Türkmenistana çykarylman durmagyna men gaty gen galýan. Sebäbi bütün dünýäde beýle ýagda gaty seýrek. Meselem çağlar bardaky edebiýat ýa-da lirik eserler onu näme üçin Türkmenistanda gadagan edýärler? Men şuna hiç düşünüp bilemok. Sebäbi ol eserler ýazmak gaty kyn, bol ýazylandan soň onuň ýoňuna gadaganlyk goýmak gaty bir adalatsızlyk. Inni daşary ýurtdaky mümkinçilikler barada aýtsak, ol iki ugur boýunça mümkin. Ol bilen öz ýazan dilinde de daşary ýurtlarda kitap çap etdirmek mümkin. Meselem türkmen dilinde de. Mesele onuň hiç bir kynçylygy ýok. Ýöne elbetde harjy talap edilýär. Özüňden pul çykarmaly. Ol pul beýle bir köp däl. Ikinji ugur terjime etdirmek. Meselem Türkiýede çykan terjimeler. Bu ýerde de bir kynçylyk bar. Şu ösen tehnologiýa bir tarapdan adam üçin peýdali, beýleki bir tarapdan ol adamlarda täsir berýär. Meselem öz kitabym barada aýtsam,
şol kitaby kim aljak bolsa onu neşriyata buyurmaly, ýagny neşriyatdan internetin üstü bilen satyn almaly. Onun üçin sen neşriyatyň adyny bilmeli, neşriyatyň web sahypasyna girmeli, onu tapmaly. Şondan soň sen ol kitaby satyn alyp bilýän. Öňki ýaly bir dukanyna açyk satylýan kitaplar häzir az. Hudaý berdi, hally söhbetdeşlige gatnaşyp berin gurruňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşinde ýazmagy hem haýyş edýäris. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.